Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr indi şuň ýaňky şu aslyň dämi furugynyň birisi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Inna li kulli qawmin aid we hada aiduna ahlal islam. Her milletiň bir aidi bar. Aid diýeniň manasy ýani ýylda bir öwrülip dämi Ýylda bir öwrülýän zat bolsa, heftede bir öwrülýän zat, wagt-wagt öwrülýän zatga eýt diýýär. Juma güni eýt diýýär. Näme üçin biziň ybadat günümiz? Heftede öwrülýär. Eýdiň manysy ada ýaududan arap dilde öwrüldi diýdi ada eýt öwrülmek diýdi. Her zat iki öwrülip gelýär, heftede bir öwrülýär, wagt-wagt bir öwrülýär, ýylda bir öwrülýär. Aýda-da aýt diýek biz aýt diýek arap dilde eýt diýek, şon öwrülýär gelýär. Ýylda iki ýolam aýdymyz bar. Juma günü aýt. Şo biziň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sahabadan gelen sünnet Eýdül Fitr bilen Eýdi Gurban, Araz aýdy bilen Gurban aýt diýek biz. Şolar biz musulmanlarymyzyň aýdy. Şo aýt gelende biri-birine sataşmaly namaz goýlupdyr şu aýtda. Üýşmeli musulmanlar täze lybas geýmek sünnet. Üstüňe atyr sepmek sünnet, gusl etmek sünnet. Araz aýtdan öňçek bir aý ybadat etýäň ina öňünden mukaddeme eýt. Gurban aýtdy öňünde arazasy zady ýok weli öňünde zebh etýäň Allah üçin malyň ganyň ganyny dökýäň Allah üçin ta'zim etýäň öňünden bir ybadaty takdim etýäň namazy bar. Musulmanyň eýdi şo. Biz şondan başga eýdimiz ýok musulmanlaryň. Umuman musulmanlar tapawut etmeýär ähli sünnet ýa şiga tapawut etmeýär. Musulmanyň eýdi şi. Ondan başga eýtler Krismesiň eýdi diýerler, mesihileriň ýyl çaşy öwrülýän wagtlary her kim şony aýt tutsa o musulmanlardan bolup bilmeýär. Ony aýt diýmeli däl oňa. Mejusyň aýdy-da Nowruz aýdynda aýt bilse o-da musulmanyň aýt däl. Şolara meňzedigi bolýar. Ýa şoňa merbut zatlar. Tabi bolmaly däl musulmanlar oňa diýýär. Oň munasybatlar bar öňünde yzynda meselem çarşenbe suri diýýär, sizdebeder diýýär. Şo-da müşrikleriň, mejuslaryň, ateşperestleriň aýdyna tabi bolan zatlar. Oňa-da musulman adam gitmeli däl. Tefrih etmeklik musulmana memnu däl. Düze çykmaklykda teferruc etmek o-da memnu däl. Lakin şo kuffarynyň, mejuslaryň eýdini ihýa edip-de, şairlerini ihýa etmeklik Allah Taalanyň getiren şerigatyna ters bolupdyr, şondan çykmaklyk bolýar. Ýaman görýär kitapdan, heý görä. Mutasyfana biziň aramyzda neşir bolupdyr. Hawa. Indi täze bar türkmen arada täze ýylyň gutly bolsun, aýdyň mübarek bolsun diýme tapyldy. Heleýle-de heý görä örji şuňa. Şony diýse-de biri-birine hoş bolup, heý bir gowy zat aýdan ýaly. O öjre däl. Nähi ediňiz hanybadaňyzy? Biz Nowruz gelip geçdi, men ýyl haçan öwrülenem bilmedim men. Maňa diýdiler, agşam bir wagt şu günden saat pylanda öwrülipdir diýil diýdi. Men habarym-da ýok, ýadyma hem düşenak. Musulman adam şüjre bolmaly, o ýahu, o mejusyň eýdi o. Biziň eýdimiz-de aýt diýmeli däl oňa. Aýt diýeni şeriatdyr diýipdir. Ony kim şeriat etmeli? Allah we Resul şeriat etmeli. Şonda aýt bolar. Tebrik de aýtmaly däl. Biz musulmanlaryň ýyly hijri ýyl musulmanlaryň hemmesi sahabalar hemmesiniň ijmagy bilen Muharrem aýda biziň ýylymyz öwez bolýar. Hatda şonda tebrik aýtmaklyk sünnet däl, ýok. Diýilmeli bolsa Resulullah aýtmaly, sahabalar etmeli diýmedi. Ýylyň beýlesi bilen öýle hemmesi bir gün. Haýyr duga etjek bolsaň, mübarek bolsun diýjek bolsaň, musulman hemişe haýyr duga etmeli. Allah Taala ýagşy ýola hidaýat etsin diýmeli. Bu-da kuffara meňzemekliginiň mesadykynyň biri musulman doganlar. Aqulu kawli hada we estagfirullah li we lekum festagfiru innehu huwel gafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا diýip şu aýa nazyl bolanda sahabalar Razyýallahu anhum ejmain şuny gowy bellediler diýýär. Gowy diýýär, ynandylar, iman getirdiler. Gowy iman getirdiler. Musulmanyň etýän işleri ýa has özüne merbut peýdaly ybadat bolýar. Özüne merbut, namaz okyma ýaly. Özüne merbut. Allah bilen özüne merbut, nef'i-de özüne ýetýär. Namaz bilen islah bolsa-da özüne ýetýär. Bir ybadaty bar Allah Teala buýrupdyr, onuň nef'i musulman doganyna ýetýär. Näme ýanak? Malyň halallamak üçin, iýeniň halal bolsun diýen zekat bermek ýanak. Bir ybadat bolýar o hem özüňden hem musulman doganyny jamieden zyýany zererini refk etmeklik üçin ma'ruf bilen buýurmak, munkerden nehy etmek. Ma'ruf bilen buýrup, munkerden nehy etmek. Bu näme? Bu da parzyl kifaýa. Elinden gelýän adam baýat aýtmaly. Her kim aýtmaly, ýeke ulamalar däl. Sizem elan eşitmän zadyň, bilmän zadyňyzy bildiňiz, hanawadak baryp diýmeli. Hanawadak baryp diýmeli, nähy etmeli. Wezife şer'i. Namaz okydyň, sen ubudiýetiň tekmil etdigiň däl. Zekat berdiň, ubudiýet kamyl boldugy däl. Belki ma'ruf bilen buýurmaly, munkerden-de nähy etmeli. We sabr etmeli. Munkerden nehy edeňde şaýat berekella berilmesin. Şaýat gahan gyn berilsin, şaýat ondan-da güýçlüräk zat bolsun. Musulman adam wasbir ala ma asabak Allah Teala ubudiýete bendegi etmäň ýolunda eger kynçylyk gelse-de sabr ediň diýipdir. Sabr etseň Hudaý tebarek we taala Innema yuwaffas sabirun ecrehum bigaýri hesab. Sabr eden bendelere ejrini, padaşyny Hudaý Teala bihesap, ölçegsiz, gaty köp edip berjek diýýär. Kynçylygy bolansoň. Biz wezipe musulman doganlar şi. Biz elan musulman diýen jamaň içine näme pesat, näme munkerat, näme pähşa gelen bolsa, bize kafirlerden, ýehuddan, nesaradan, mejusdan şulardan gelen zat. Mejus diýdigi oda hudaý diýip otperestlere diýilýär. Öň şu ýurtlar küllen mejusymyşlar. Häzir-de bagaýasy bar. Häzir-de şony ehýa etjek bolýarlar. Ody tazym edip, şu otperest bilen patyşalaryň atlaryny tutup, ýylda şolaň başyna baryp dem, hä, üýşmeleňler edip, birnäçe musulman çagalar-da aldanyp, nämyka diýip-de gidip aldanyp duran kän. Şolar mejusnyň, ateşperestleriň sünnetlerini ehýa etjek bolýar. Biz wezife-i şer'imiz näme şony aýyrmaly, etýärler-de nähi etmeli? Tefrih, teferruç, adam wagtyny kä wagtlarda wagty hoş bolar ýaly gezmek, Hudaý Tagalaň özi siru diýip aýtýar. Fil ardy ýerde geziň, wagtyňyzy hoş ediň, hem-de ibret alyň. Ýagşylygy görüň, ýamanlary görüň, ýagşynyň akybatyny görüň, ýamanyň akybatyny görüň, ibret alyň, ders alyň. Saparyňyz-da size ulakan bir Imanyňyz, ýakynyňyzy artdyrar ýaly sapar bolsun. Allah Tagalaň nimetlerini görersiňiz. Allanyň mahluklaryny görersiňiz. Dostluklar artar, iman artar, musulmanlar bir-birine ýakynlaşar diýip gowy zat o. Lakin şo işleri etmeklik bilen sen kuffarynyň şairlerini, olaryň dininiň maalymlaryny, şalaryny diretmäň ýa musulman düşmeli däl. Haramdyr şo. Men teşebbe bi kawmin fehuve minhum diýipdir. Her kim bir kowmy meňzese şolardan bolar diýipdir. Imany zaif bolar, ýakyny zaif bolar. Oňa taby bolmaly däl diýýär. Biz hemme zadymyzy şeriatyň aýdyşy ýaly etmeli. Zahyrymyz kim? La taqulu ra'ina we kulu unzurna we Ýahudiler ra'ina diýmişler. La taqulu ra'ina we kulu unzurna diýdi. We hatta alfazyňyzy islah ediň. Kafirlaň aýtýan alfazyny istifa etmäň diýdi. Kafirde ylym bolsa gazan diýdi, ylym zyýany ýok. Nef'i halis. Emma menfaati halis şeriatyň aýdanda, kafirleriň tutan ýoluna her ýol bolsun, nef'i halis ýok. Mümkin bir mukdar nefi bolsun. Weli halis nefi ýok. Halis nefi İslam şeriatynda, Resulullah'ın getiren şeriatynda. Terbiýet awlatda, islahy jamaada, ykdysady yslah etmeli bolanda, rawabytda, kanunda yslamy kamyl kamyl. Şuňa bakman gaýry garşyn baksalar diýe musulmanlar şonda izzet zil, izzetden aýryp zillete ýeterler diýe. Harlyga ýeterler. Hem çaňki elan berip dur. Şu wagt biziň aramyzda fesady, fahşa, munkerat näme gelse küffardan gelipdir. Dogry suraty istifa etmäni bilmeýär. Mutaessifana ilmu agahisi bolmaýan bir ýarym musulman adamlar zenan merdan şu lybasyny, saç goýuşyny, formasyny, gezişini, kepleýşini, hatda harekatlaryny da küffara meňzetse benewi özüni beruz boldugy hasap etýär. Özüni biraz ýokarak gördügi hasap etýär. Derhal ki o bir insan wagty ki näme üçin islam beýtýär? Islam bir sethi din däl. Ýüzleýinje din, din däl, ýüzleýinje zatlara seretmäne. Weli yslam bilýä, şeriat bilýä, Allah bilýä ki şu ýüzleýinje inhirafatlar soň omgy bolan inhirafatlarga. Şu wagt bir esraty mustakimden azjyk zawiýe bilen gyl ýanjak gyşarsaň, on ýanak ýere gideňde inhirafyň kamyl bolýanlygyny bildirýär. Wagtyke bir milletiň, yslam milletinden gaýrynyň sözüni, lybasyny, şolaryň rusumyny, ferhengini, adabyny, şaaýyny biz dämi öz aramyzda ýaratsak aslan mümkin bir adam çarşenbe suri etýär, sizdä güni çykýar, Nowruzda pylan aýtýar, şula dämi zahyry zatlar yslama da paýbent. Welakin murury zaman bilen şo aýdylan sözler ýuwaş-ýuwaş ýürege girip, Hökmän diýil şu wagt indi welaýatlar Nowruz jeşini tutýar. Musulman däl, musulman ki. Weli öňden galypdyr, sählengari edilipdir indi gurbanlykdan Ramazan aýdan şeý güýçliräk tutýarlar. Kine kudureti bolsa şoň aýyrýar, biri-birini sataşyp ogşaşýarlar, görseň sufra ýazýarlar. Tätilik, eý bir geň etýärler, emma islamy eýt, kurban aýdy, Ramazan aýdy, aýtda ýanak. Bilmeýärler hem, tä lybas hem geýmeýär, tebrik hem aýtmaýarlar. Näme şu? Ýuwaş-ýuwaş inhirafa gitýär. Ol jowalardan tapylýar ki, mejus döwründäki patyşalary ta'zim etmek, gabrynyň üstüne barmak, üýşmeleň etmek musulmanlaryň ortasynda iftirakga sebäp bolýar. Din sos-da zaif bolmaklyga sebäp bolýar. Kä zatlar bolýar sati zatlar, islam oňa ähmiýet bermeýär. Emma kuffardan gelen riz zatlarda bolsa oňa heýwere islam hassas. Eýni bir mikrob ike, gelenine, girenine adamyň bedenine ähmiýet bermesen, soň faaliyeti güýçlenip, güýçlenip, güýçlenip adam heläk etýär. Küffaryň adab, rusumy, ferhengi-de şujra bir zat. Biz onda getirmeli däl döwürine. Allah subhanahu wa taala hemmämize towfik amal bersin. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyuhellezine amenu.